Ceviz Hukuk Fakültesiinde Halkara Novruz Günü bellendiler. Bahar faslynyň boşlukçysy bolan Halkara Novruz Günü dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giňden bellenilýän bayramçylyklaryň biridir. 2016-njy ýylyň 30-njy noýabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ölim we medeniýet boýunça guramasynyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilen. Halkara Novruz Günü üsümi wäki ýyly Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň meşhur Kaliforniýa Uniwersitetining Ceviz Hukuk Fakültesinde hem bellenilip geçiler. Bu ýokary okuw mekdebi hukuk fakültetinde hukuk uğru boýunça magistr derejesini almak üçin bilim alýan talipler tarapyndan uğralar. Bayramçylygyň guramaçy hökmünde Eýranyň, Özbegistanyň, Gazagystanyň, Owganystanyň, Türkiýanyň we Türkmenistanyň talipleri çykyş edýär. 22 martda geçiriljek bayramçylyk dawrasynda Nowruzyň ähmiýeti açylyp görkeziler. Şolfana türkmen palawy bilen bir hatarda sewit ýurtlaryň tagamlary hödürlenir. Halkara Nowruz gününiň dawrasy üçin fakültetiň talipleriniň gatnaşmagy üçin fakültetiň dürli ýerlerine çakylyk görnüşindäki afişalar ýerleşdirildi.